Bu goşgy Mar vilayatynyň Tagtabadyr etrabynyň öňkü kommunizm häzirki ýaşlyk owatynyň ýaş ejeti 27 ýaşynda bir wagt aramyzdan giden beginlik nerede bagyşlan beýlerin goşgynyň ýürek nalalaryny käbeti beginlik neredeň mehriban käbeti aýny gelenjek ýürek nalalaryny gelini beginlik neredeň ýakyn elbetde ýan ýollaşy nüşýerde nurana gelinimiz ýürüýte goşgy seterlerini geçiripdir. Şonu ýetirmäge maňa ruhsat edin. Begenligim ýürek ýağım ýanyp duran çyragym diýdelerimiň öňünden öçmeli boldun oglum. Begenligim ener bagym ýakyn etmän yragym juwan çağım panydan öçmeli boldun oglum. 27 ýaş ömrümine gelen ýaly gidenin ağlap bagrym para kılly nurany adly geliniň aýna adly käben aýdar ağlayıp ýad ederim. Aquş bolup gölümden uçmaly boldum oglum. Başgalarym ýek ogludyň, güneş bolup doğanym. Seni ýolum gözleýär günler bagymrat oglum. Gülşatçygyň uzaklarda görmän gany gideniň ýakynlardan arany açmaly boldum oglum. Hurma atyl doğanyň seni küýtäp ağlaya wahýanyny ýere berdiler niýalas ahmedatan. Meremenim arap dur, giden ýolumy bakan, atmanymda aýyldym, ýasmaly boldum oglum. Begenligim ahir alam ýurdanlar gözüme, oğlum mamam ýezigimiz okuýokdur gözüne. Merhumat Murat sana, gowuşdyňmy özüne, şonu bile cennetde ýatmaly boldum oglum. Daýlaryň perwane edasynda, Edik balam ýol hyzmat bar ekeni başynda, wagtynlaýyn dogry ýany 27 ýaşynda aýralygym goduny ýakmaly boldum oglum. Gödeblere taýdyň sen, görki bardy hurmanyň, ak ýürek arapda görki ýaly durnanyň, ömür kalyň adasy bu koçaman murgabyň suwlaryna lumurdap akmaly boldum oglum. Ýa-ni düşünüp başlap durmuşum oýnuna. Menin gawat geläýdim gaýat açyp okuny. Bu täze tertine ömür boýy öküne begenligim perýadyny çekmeli boldum oglum. Indi bunda derman ýok. Gaýgylaryma gussama garlymly galy berdim. Gara duman tutsaňa aýna adly eçen aýdar. Aýlyk asmana seni küýdäp del burup bakmaly boldum oglum. Begenligim perýadym çekmeli boldum oglum. Begenlik geleceğim o dünýäňe abad bolsun, nur içinde ýat. Ýaşap bilmedik. Ýaşaňa perzentlerine bersin Allah'ım. Adyň etmedi ebedi ýüreklerde baqy ýaşar.